Mehriban tomoşaçylar, bilesin gelýär maatlyk gepleşigimiziň ikinji sanyna başlaýas. Elbetde ikinji sany dur çeşme arasynyň agyz suwunyň himayetkarlygyny siziň söýgüli artistiňiz, ýagny ýaşlaň söýgüsini gazanan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar talebi Durdy. Durdy gepleşigimizde hoş gördük agam. Bir mümkin bolsa tomoşa edýän tomoşaçylarymyz üçin bir gyzyk kılla Durdy näçinji ýyl, näde doglan? İlk öğrene gepleşige çağırğanız için köp sağ olsun aýdýan. Sen geleňiz üçin sağ bolun. Sağ olun. Töwereme ne yaş artistler bolsun, alp barjylar bolsun, aýdymçylar bolsun. Şular ýaly gepleşikler edi uğraýaňyz töwereme. Ýatan ýokdar. Ýatma ýok. Töwereme höwür köp bolsun. Sağ bolan, maýdanyň gelsin. Men 1995-nji ýylyň 20-nji iýulynda, ýani ne bir 4-5 günden bolýardy. Doglandy. 95-nji ýylda Balkan welaýatynyň Magtumul etrafynda, ýani Gargalada doglandy. Onuň bäri göçüp gaýdyp, aňyrda da mektepde okudum biraz, soň bärde okudum. Men Gargaladan. Tuğla, Magtumul atamyň oğlu. Magtumul atamyň. Elbetde Türkmen sunugatyna artistçilik okuýuby, özüňizde duýduňyzmy ýa ilk wada aýdymçylykmy ýa sazandaçylykmy ýa bir başga kärlerden özüňizi näil duýgular başda özüňiz nähile käri saýlap aljak bolýar, maksat edindiňiz? Men birinji sunuga gelmämiň esas sebebi men atam Balkan welaýaty Magtumul etrafynyň medeniýet merkeziniň baş rejissöri. Men halipam bolýardy. Hem halipam, hem atam howo. Onuň men ýöne ilkiler folklor topary bar Gargalada. Summar folklor tans topary. Şonu çağılan ansamblyna men tans oýnýardym. İlk tans bilen başladym men. Onuň artistçiligiňe näýlek geçdiňiz? Men ilk artist bolmak niýetimde ýokdy. Ýöne Nowruz ýaýlasy geçirilýär. Şonu şu ýaýla gidip gören bolsaňyz öňünden çağan sesi bardy. He adamlar boşluk Nowruz gelýär, şo men sesim. Ha, şo sen sesim. 2004 ýa 2005-nji ýyllarda şonu ýazdyk. Ilki Balkan welaýatynda geçirilýän ýaýlada Nowruz ýaýlasynda goýberýärdi. Soň Türkmenistan derejesinde, döwlet derejesinde geçirilýän Nowruz ýaýlamyz, bu bayramçylyk biziň Nowruz bayramymyz hasam ullan bellenýär. Şoň täze ýyl bayram da bu. Täze ýyl bayram, täze ýyl bayram diýilýär. Şonu ýöne başda özüm gygyrdym, özüm aýtdym şeýle çakylykçysy bolup şonu ses ýazgy gidýärdi birinji ýyldan soň. 3 ýyl, 4 ýyl ýani özüm aýdýardym. Soň özüm ýaýla baramda biraz ulollum, başga bir çağa çykýardy onu ýerme. Şo sesi eşitip hasam duýgulanýan eken adam. Täze ýyl geçdigiçe sesi ýitgeýär, häsiýetini ýitgeýär biraz. Birinji gelmämiň sebebi şo boldy. Şonda men artistler görýärdim. Artistler görýärdim. Biraz ajygam bolsa, maňa hyju maksat boldy. Doğru. Şeýdibem ýoşlukdan synat ýoluna gelip boldy. Artistçilik ýoluna näçinji ýyllarda başladyň? Men entegem özüm artist diýip bilemok. Sebäp näme üçin? Ine men halipam bar. Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Däde bar. Aşyr Däde. Emmemden tanýar. Aşyr Däden bir sözi bar. Men şo sözi şu adam makulýan. Şoňa men ýanyna baramdy, men halipa diýip bilmeýän. Men mugallim diýär. Näme üçin? Haçanna diýe siziň özüňiz. Men sizi taýinlaýyn, taplaýyn, sunugat diýmek bir daşda duran. Şonu taýinlamak üçin şo daşy ýonýan. Şo daşy ýonýan onu bir şekil emelegedi. Onuň siz diýe bir döwlet derejesine çykyň, atly bolun, awraýly bolun. Şonu sen kim diýenne, şo men şagirdim diýerin diýär. Şonu da maňa halipa diýip ýerlerim diýär. Ol erwet maýynda diýen okda ylgaň diýär. Garaz şu wagt bir bag eksen, şoň biýwetine garaşan. Hokman. Okuňyzda işiňizde üstünlük arzu edýän agam, janyňyz sag bolsun, Türkmen sunugat ýoluna da elmidama görjeňiz gowy bolsun. Eger mümkin bolsa, bilesin gelýärmi gepleşigimizi soraglar bilen başlasak näýlik? Şona biledim gelýär. Biledim gelýär bolsa, Mehriban mustaqlarymyz, amma siz hakda bileti gelýän. Mehriban tomoşaçylar,
bilesin gelýär matly täze gepleşigimiz ikinji tanynda siziň söýgüli artistiňiz ýagny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bahtiýar talebi Durdu bilen dowam edýär. Az salymdan soralara geçer. Biz bilen galan. Durdu. Aýdalagam sana soragymyz. Özüňize ýakyn bolýan adamyňyz durmuşyňyzda. Özüme iň ýakyn görýän adam ejem. Mehriban kärä. Mehriban ejem. Sırdaşym, dostum, yakynym, ýol görkeziji. Şunu etmediyse men şunu etsem men işim orna bolanok. Mehriban enelemizin ayagynyň aşağı jennete deňelýär. Şoň üçin enemiz makullasa bolýar, makullamasa bolanok. Mehriban eneňiz onda siziň birinji halipaňyz bolup durýardy. Şu men hemme zatda da men aslında bolmalıyım, men attaklan aslında. Men atamın kakasynyň ady daklan. Olam güýçli matematik bolan. Onuň men ilki Ukraina Respublikasynda okudum men. Men Kharkiw'ň Milli Iqtisadiýat Universitetinde okudum. Men şol attaklanmyň ýoluny ýöretjek bolup, onuň okudan geldim. Özüňe ýakyn zat bolmasa, biriniň eşigine ýenýänna. Ondan şonda men bir maslahatlaşdym, adetdim, bolýan, ejem diýdi, sen şu synawy görsene diýdi. Sebäbi bir oturuşma bolýar, doglangyň zat bolýar bolýan. Gurlasym gelýärdi. Ýöne kiçi wagtym gargalada ýaşaýan wagtlamy bir 5 ýaşymdadyr. Mene bir suratam maşam. Mikrofon nur, şnurly mikrofon. Şnuryň izi aýrykly dur. Mikrofonda da gurlap otyr men. Şo suratym bar. 3, 4, 5 ýaşlarymdadyr. Şo wagt Rahman ağa diýip bir alp barjy bardy, toy alp barjy. Ýaşly adam. Nira barsam bir toy bolsa, o ýerde. Toy bolsa barýadym da şo toýa. Barýanna ýanyna barýadym. O atamyň işdeşleri tanaýarlar da. Onuň Rahman ağa menem gurlaýyn. Onuň hökman şol Rahman ağa bir ýerde gurlasa, ýanyna bir boş mikrofon diýip ötürksiz bolaýmaly. Rahman ağa, Rahman ağa da gurlemeli, menem gurleme şo taýda. Ondan sen şo taýda Rahman ağa gurlasa, senem şoň bilen bile gurlaýan ýaly. Şoň toýda men Rahman ağa bilen gurladym zat. Şon ýalyk bolýardy, hawa. Ya tuwalama, näme? Owadan Türkmen toýlamynyň sebäpkäri ýaş alp barjymyz hem artistimiz Durduýew agam sana işinde üstünlük kartı koyduğun. Canın sağ olsun. Durduýew, eğer belki sonra versek nähil kina filmler goýarýan, özüňe ýakyn bolýan kina filmler. Esasy men kina film ugruny inni köplenç belli bir ugurda görüp bolanok. Sebäbi men öz ugrum drama we kino artisti. Men okuyan bilmalýan ugrum. Şoň üçin artist aslında köp uğurlu bolmaly ýa-da. Ýöne her artistiň özüniň ýoly we ugry we ana bizden meniň gelen mihmanyňyz ine jüjür meşhur artistimiz Tuğrulmy. Ine ol komediýa ýolyna gidýär. Dogrymy? Häzir şoň eline gylyç berip, galkan berip, Oguzhany Göregliň oýnadyýsaň, çykanda gülýärler. Hakyky, şol keşpde de gülerler. Şo sebäbi her kining öz ýoly bar. Hakyky. Indi men näil rol oýnamdy da men komediýa rolyny oýnap bilmeýän. Sana seriýal rol. Owa, maňa biraz agrasrak, bir näme diýilýär, ene öňkü döwürlerde bolan, begler bolan. Owa, wezirler bolan, nökerler bolan. Şonu birazajyk şol ulrak, agrak rollarda keşpleri Halip artistimiz hoca ýegenler diýipdir. Garaz başlyk da diýär. Garaz sorol. O düşünip kıl. Ende Durduýew, sana şeýler ekber sorag. Nähili maşin goýarýar. Gepleşigimiziň birinji sanynda ýa-ni özüňe magdak geçdiň, jüjür ýaş artistimiz ýaşlanyň söýgüsini gazanan, oňa tuwalama arzuwy o diýerler garam däleken Mercedes tikdi. Mercedes arzuwy diýen tikdi. Gara zatym bolmasa da Mercedes ma diýip öňüne dikdi. Yo, oň Mercedes ba. Ýöne maşinler ol. Näil maşin? Sportivkasy bar. Şoňda Mercedesdi ben bilemez bar. Onda şondan ay şondan diýär-de, gara nämesi ýokmasa Mercedes var diýer. Siz soran nädin şo maşinmi ýa başga zatmy diýip. Maşinmi diýemde maşin ýitdi. Eger sen özüň näme maşin goýarýan? 4 tekerli maşin goýarýan. Yo, elbetde 4 tekerli, 6 tekerli. Badyr bolsa bolýan.
Men Mesela dört tekerleğin içinde kaydı. Esas yakınırak bir Prada'nı qovar yani. Prada aynı. So oynayan oyunda da Araf başlık adamın Prada'dır ben. Araf başlık. başlık da tuvalemi. Arzumu da o cenul lokal lakin kim çocuğun kıyale. Boğut bolsa diyem. Oo. Alam dur çeşmenin suyundan çıkıyor. He, mertebe otur iştiymedim de. Cücür kiyine de bir zat bolon yala. Cücürüm şunu nezar edip iştimen atıyorsun diye. Şundan cücürçe nedir? Yok stakan tadele arkayın ol. Ögrü bir çayın ne şeydi? Çıkıyor toya sen näme dur çeşme arası ağız suyunun himayetkarlığına da şu atşı gepleşimi düşürüp atıyoruz. Oy. Su goğununa yaradı mı? Yani tek dolu baranok mu tek? Yo, goğunuma yaradı. Men başka renklerim içmeyen pikirlen oturun şu an. Ha, beylek renkler. Ona çenten renkler pikirlenen şey benim sana sorular verce. Arkayın. Durduğum elbette siz tiyatrolarda da çıkış edeceğim böyle var. Ava. Yani sonra tiyatroda oynan ilkinci keşfiniz hakkında. Men teatrda doğruyum aysam şu wagda çelli yekece keşif planlanır yani. Olam Azerbaycan dramaturgi yazıcısı Uzeyir Gacbek oğlunun Arşın Malalan dip spektakli. Hemmemiz Arşın Malalan diysen köni ulu yaşlı adamlar hemmesi biliyor. Kiçi yaşlara pulun bar diye bar diye bir kino var deyip. Şonu diysen her kimin yadına düşüyor. Şonu bir bay sevdagar var esker deyip. O döwürde öýlenene gyýdyň ýüzüni görmän öýlenýär eken. Şu men janlanýar ýan keşbim şu esker. Ol gyýdy ilki görüp sinlap soň öýlenjek diýär daýdasyna. Şol eskeriň keşbini janlanýar ýan. Yani bayağı yer rol yerine. Awa. Ay tuğulunu. Gadyny ýanasdan garaty ýokar diýär. Awa. Şoň üçin näme? Dina sana durdu başlyk diýmesen başga näme diýjegini. Durdu ağam sana yeni bir soru. Durmuşda näme kemçiligiňiz var? İki tane kemçiligim var men. Cücüre men kemçiligim ýok diýip gitdim. 100% diýdi. Şoň üçin jüjürde. Şoň üçin cücür kaçtı lan 100% gowy diýdi. Kitayski diýär. İki tane kemçiligim var men. Aha. Bira ýok diýip bilemok. Biram halamasam halamok diýär. Pul qarz versene. Yok. Yok da yani, mende yok da. Beylek sonra geçtik. Doğruçulluk bilen yalanyň tapawdy. Özüňe näýlik şonu Aslında kim adamdan sorasam yalan söz gowdal diye. O şovar zat. O hemmesi dälin bellenne var ya. O şol men kim ölçü näýil jogap berer? Indi men şu taýda bir misal getireýin. Beýik akyllarymyz var. Maktumul Pragyň goşgusynda bir sözi var. Gerek yerine yalan ýagşydyr diýär. O. Gerek yerine şu kimen bolsa yalan gowdat däl diýen onuň şu maktumyň şeýle sözi bar diýsen olam dogry diýär. Ýöne aslında özüňe yaramayan zady bir ýerine etsen gowdal şol. Şoň üçin başarsan yalan sözlemeler. Ýöne bu durmuş her hil ýagdaý bolýar. Gerek yerine yalan. O gerek yerine yalan ýagşydyr diýip beýik akyllar şol. Şonam ýöneki ýer aýda näler pikir edýär. Ne doğruçulluğun tapawdy. Ýöne aslında Orslaň bir naklam var şu taýda. Лучше горькая правда diýär, чем сладкая ложь diýär. Diýjek bolýam şol dogruçulluk agyr diýse-de bir ýerine aýsan gowumha diýär. O, kimini de dörýär. İslese düzelsin, islemede düzeltmez. Sana pratet bilirsin ýa. Öz aradasy. Sen aýdanyň bilen makullaşýas, beýlek soraga geçýäs. Gow sorak, men şu soraga özüm gowy ýan. Türkmen estradasyny gowy görüpdiň ýa bagşyňyz kim? Gowurpdym men Maksim. Men Günör Tanlar abedara halk aýdymdyň men gowy ýan. Näme üçin? Näme esasynda? Halk aýdym men üçin ýadowlugyň aýrýar. Sebäbi halk aýdymdan esasynda täze döredilen halk aýdym ýok. Hemme halk aýdymlar köne döwürden galyp bize gelen halk aýdymlar da. Ne haýsy halipalar aýdymdyň men halk aýdymda. Men halk aýdymda halipalan aýdýan halk aýdymlar mende ýok. Meni şu wagtky döwrüň ýaş estrada aýdymçylaryň täze öwüşüne halk aýdymlary halk köpçüligine ýetirýärler. İçinden haýsyndyň ýa. Serdar Çarif, Rüstem Haliyev,
Esas Han Pelvanov. Onun. Täşli Tülegenov. Täşli Tülegenov. 4'sini bilir. Onun. Öýlen ara okudan gelsen, işten gelýän, ya bir öýde bolsa biraz şadyandyrak, bir ýüregiň joşdurýan aýdymlar bar. Onun olaram dinleýän. So ýüregiň joşdurýan, şadyan aýdymlardan haýsy bagşlar dinleýän. Azat Dönmezov. Guljahan Beknazarova. Nurýagdy Rejepow. Ana. Qarasa maşyna fleskam gorik gelýär kim bardyr ya. Ya olan wara köpsüniň aýdymyny bilýän. Köpsü bilen gatnaşan. Ine Ahmet Atajanow. Men şoň täze bir aýdymy bar. Dünya dursun para. Kön aýdym. Şo täze aýdymda çykardy, ine gowy çykardy. Gowy stilli. Owa. Dünya dursun para. Ine ol Ahmet Atajanow. Ine Alaliyev. Mekan Bayjayev. Hemmesinin hem aýdymy, hersiniň öz ýoly bar. Hersiniň hem hemmesini hem dinle. Ine şumat men artist bolsam, men meselem jüjür komediýa oýnaýar. Men biraz drama ýakyn. Men onuň diňe drama diýip men drama baramokdy. Men onuň jüjür haýyş dese jüjüre de bar aýanyna görmäne. Indi şu taýda bir sorak ýa, jüjür diýdiň bolen. Bagtyň başagaýlygy diýip 2020-nji ýylda täze ýyla bir kino düşdiňiz. Meni alawa ýalqaşdy, ýöne hasbeter durdal gaçdy diýdi. Şo näýlek boldy? Aslında biz o tayda kino düşürülü oturan prosedurunu jüjür saklap durdu alavayı. Entek syomka gidenok. Entek başka syomka düşmeli. Jüjür alavayı aylap düşmeli. Ona şöyle çeppe vardı, yine yaş rejissörümüz Türkmenovadyň klipçisi Gonç Nazarov diýip bir rejissör şo düşürdü. Olanmadı. Onu kino rejissör. Aynı masaga dedi oturuyoruz, beytmelini beysek eyle olar, beysek eyle olar deyip jüjür ýok. Haydi qyýgyr ya. Sesi vardı, özü ýok. Sesi var, özü ýok. Ay bu gözden alaway alyp gitdi meni. Yani bir 100 metr alyp gidip durdu bu alaway. Tamam, haypa geldi diýdim. Yo, bu boş mu kadi diýdi, adam ýok mu kadi diýdi. Soňa ýeňil bolmaly. Onuň menam alaway haýyş edip ýygyna getirdik görýän çeppen kellesine geldi. Çeppe diýdi, "Ey, şu taýyny düşürsek gowy bolar" diýip. Onuň ay bol düşüreli indi näme alawaýam diýip ýygyna seretdi, on jüjür gördi. Indi men ýagdaý ýok. Alaway jüjürden ötünç sorady o. Bagşla men daýurak birim kadi balkytdyrynym. Soň haýyş diýdi, soň alyp giden okda. Bah. Ýöne indi şo kadram düşürmeli, hokman. Näme etmeli düşürmeli. Onun el yüzünde de yaş olan kim ma? Ay hidir ettim ay. Süýre ölçüň öde. Alawaýyň ýüpü var. Elini oraya, arkama da alym mı? Bollu stop diýer kamera. Şondan soň 50 metr gidýär. Ýöne şo taýda bar. Biz gen gördük, jüjür ylgaýa bolen. Şo näde? Senem o taýda ýüpüm gornana hiç kili ýagdaýda gatow ýerine düşüripsiň. Onu ýüpüniň aralygyny açyp ortasında fotoaparaty saklap, kamerany saklap, o taýda diňe men jüjür ylganyk. Operatoram ylgaýa o taýda. Garaz Rejissöram ylgaýa. Operatoram, rejissöram ylgaýa. Sportsmen şol. Tuwalama. Awa. Ýöne jüjüre aýtdy, gaterwet boldy diýdi şonda. Entegen mara brynjysyny düşürip geçsem bolsa hazem edil. O neme bardyr? Winnie Pooh. Multi. Şonda o towşanjyk şahar götürüp gidýändir. Aýajan çala diýip, ýok, gara uçup gidýär, aşağı ýene diýip. Jüjür edil şo boldy. Aýanyň uçy diýip uçup gidýär, ýokarda gidip. Ay bolýa zanyň fawolsun şol ýalyp çeper filmlerden gam howur köp bolsun. Gara jüjürem şeýip ýürepsiň. Indi ktora geçtik, jüjür gorsa staýla. Bana staýlaryny aýdyp bermedi da jüjürler durdu meni yerledip süýredi. O taýlaryny aýtdy da 50 metr kamera stop berilen soňam süýredi diýip aýtmady da. Jüjür owat görmem ýeçen nädir? Näme dedi diýärmi? Durdy men ktora geçtik, ni artist adı. Adam ýylgyrtmak üçin, umuman adam özüne çekmek üçin näme etmeli? Ýürek görmeli oýnanda. Ýylgyrt, ağlat, tapawdy ýok. Sen sahnada oýnap oturýarsyň. Men seni görüp oturýaryn. Men tomoşaçy. Sen tomoşaçyny Allah bilmeýän.
Men sen hakikaten yüreğin bilen oynap otursunmy? Ya bolýarlaý diýip oynaýanmy? Ol görnüp dur. Şon ine halipam gowsedy wada. Yüreğini çıkarıp diye, yüreğini çıkarıp ortadan dilýän diye, ganak ýara yürekden. Şo yüreğin urup duruşy wa diye. Şon haky yüreğin berip oynaýan diye. Halk şonu ona niýasaňa diye. Tomoşaçy şunu görerseň birinji edek çykdyň, täze spektakl aýdaly görüp otur. Bula bolan oklaý diye. Bir gedek bir tomoşaçyň şey diýdigi, eýýam işiň ýerine düşmedi. Dogry zat. Bar aýdaly bir 100 sany, 200 sany tomoşaçy diýeli ya 500 sany milýe. Şonça tomoşaçyň hemmesiniň göwnüne hemme zat ýara bilen o. Ýöne bugün 10 sanyny yaradymy, ertir 20 sanyny. Soň 100 sanyny. Şeýdik gitmeli. Ýöne şu men pikirim esasy şonu yürekden oynasaň. Sahnada gidýän spektakl o durmuş. O durmuşyň içinde gülüp ziritil bilen gurlaşyp bolanok. Gül kakşam däl ol. Gül kakşamda sen ziritil bilen tomoşaçy bilen işläp bolýar. Spektaklyň içinde sen tomoşaçy bilen işläp bilen o. Sen şu durmuşmy? Şu başyndan soňuna çel şu durmuşy alyp gitmeli. Onuň öz diline geçirmeli. Sözleňi. Edil durmuşda edişiň ýaly. Özüň şu wagt ikimiz näil gurlaşyp oturan bolsak, dramaturg ýazyjy ýazýar asy. Şonu okasaň kitap dili bolýar. Şonu öz diline geçirmeli, öz sözüne geçirmeli. Onda şu käwir ýerde gabat gelýärse, ýaş artistlerimiz we ýa-ni aýdymçylarymyz we bolýan, şu aýdym ýerine ýetirilende de ýa bir oyun oýnanada okamasana diýilýär. Ona şu ýa kyn diýelim şo bolýar-da, ha? O kap däle şonu özüňe çekip almaly şonu. Spektakl goýulýar. Ilki şol piyesany rejissörüň okap berýär. 10, 15, 20 edip. Onuň keşp paýlary rol. Onuň çitka diýip bir zat bar. Çitka näme? Meselem mine ikimize rol berildi. Partner ikimiz. İkimiz okap öz dilimize geçirýär. Soň aýyrýan, ýa tutan soň. Eýam öz diline geçdi. Onuň men sen bilen arkaň gurlaşy bilýän. Ine şu wagt biz ikimiz äder maňa bir zat ýazyp berseler, saňa da ýazyp berseler, ne kitapda barýaryn, gelýäryn, görýäryn, barýan, gelýän, görýän, şonu ýanak bolmaly. Şoň üçin öz diline geçirseň, öz üçin edilen ýanak bolýar diýär. Dogry düşünüp gül. Dur diýip. Durmuşda algyňyz köpmeýä bergiňiz. Algy barmy? Kimde algy bar bu wagt? Algy bar. Kimde bar bilýärmi? Kime bergiň bolsa? Kime bergiň bolsa şoňa da algyla. Sen mana jüjürüm kal bergiň kereken ha. Jüjüre durmuşum bilen bergi diýdi. Şoň üçin özen o. Yo, oň maňa bergisi bar. Şondandır onda. Ana onda beýlek sorak etýär. Mesela aýdaly, sen bir video rolik çykardym. Degişme. Onam alyp jüjüre ogurlady. İdäýjekdi. Şeýle edäýjek da. Sen şonda şu jüjüre näme derdiň? Näme diýerdin? Aslında sınıfta edilmedik zat yok. Hemme adam düşürülenim, hemme zat edilip bolun. Yani her kim onu goşya, bunu goşya şey edip baradacağım bolsa döwre gelýär. Onun mesela maýdalar men rolik çykarýana, menin bir zatdan görüp edýän şonu. Dogry dämi? Aslında düýüp ogry men bolýana. Onun ogrudan ogurlamak sowap diýär. Onda benim ogry boldugym bolýar-da. Tapaw diýär. Solar ýalak golýar. Egerde biri sen ýalňysyň ýüzüňe aýsa, şonu sen şondan gaty görürsiňmi ýa ýalňysyň düzedersiňmi? Ananmaýan meni şu adam baş ol. Men ýalňysym ýüzüme aýdýan. Özüm 2 ýyl bolandyr. 1 ýyldan gowrak 2 ýyl bolandyr toyun soğup berdim, kapı toyunu. Men goşgam okaýany arasynda. Onuň goşga okaýan diýip toyunu tutdy, goşgu üçin. Men birinji ýerde gabat geldim, toyda goşgany köp okudiýan. Şuma aslında toyda bir yumorjyk zat gidäjek. Ýok, diňe goşgu köp okagam dedi. Bolýa, imoda şunu adam bar menne. Bir goşgu çykaryp imo goýýana, am şu taýjygyň şeýleri alyp görseň näil bolýar diýe.
Şunyňa diýe biraz ıskıntyrak ýana golp durdy. Özüm toyun soğuk kaydan adam. Özüm toyun soğuk gaýdan adam. Onuň her gedek diýen soňam diýe kategoriýany alsyňa diýip. Menem ýok how diýen. Onuň men başga goşky işleýän meselem. Onuň birinji şoň ogry diýen. Şunam dinläp gör, şuna äli bolupdyr diýe. Ona garasaň hem ýalňysyň aýdýan hem birinji muştogyň şo bolýar. Şol sebäbi men ol muştok däm ona bilemok bolan ýöne bir goýdyň aýdýa menem şoňa görä sebäbi bir adam aýtdymy diýmek bir 10 adamy yaranmasa ýene bir 5 adamy da şoň ýany pikirdeş bolup bilýär. Goşkom ýazýan diýdim am galam. Ýazamok. Özüňde öyle demok. Ýok. Ha, oğlu. Men familiýamda goşky ýazan ýok. Men okuyan. Ha, diňe okap da alp barjy. Awa. Näwre goşky ýazýan bolsaň bana da bir goşky kaç etsem. Jujur tarif edip beräýär diýjekdim. Çücürüm öz taliba görüyor. Boyundan başlap dava neçeni diýäňmi? Durmuşda sungat ýolundan başga da daýhançylyk, mallarçylyk bilen meşgullandyňmy? Meşgullandyňmy? Men sunugada gelmäkem afçantdym men. Afçant. Bärdimi ýa gargaladymmy? Bärde. Haýsy kafede işledin? Ay, kän kafede işledim. Onuň sunugada gelmem dälle meniň toýda alyp barjy bolmamy da bir sebäp bar. Aýdyp berseň muştoklaňa. Ine köp kafelerde bar bolýar. İlki afçantdym, soň barmen boldum men. Onu da ağzımdan o çıkarıyordum, o düfleyedim. Onun täzelinden soň ýylyýadyma çönok, täzelinden soň gatyzogam däl bir 2-3 ýylykda men alyp barjy bolmagyň sebäbi. Onun täzelinden soň bir вечеринке çekdiler, şow çekdiler, bir barda bir ot ýakyp berdi. Onun bardym, o menejera men tanışym Sehra diýip bir gelin. Onuňam şowmeni gelmedi şowun. 3 ýyl bolandyr ýa 4 ýyl bolanmaly mümkin şo geçen waka. Şowmen bir sebäp bilen gelmedi. Aha. Menem o düfläp otyryn, baryň ot ýakyp otyryn. Indi Sehra bilen öňem tanışdym men. Sehra ýanyma gelip mikrofon alyp gürlemeseň bolanok diýär. O düfläp oturan adam. O, men diýdim, men mikrofonu diýdim, men gürläp göremok diýdim. Ho, men mikrofon alsam men öň çagyp atym, şnursyz mikrofonu gürläp berýär, sedim çykyp göremok. Ay, yo edersin bir zat bolar diýip. Onu orça köprak gürleýärdim. Türkmen azrak gürläp, orta mektepde Türkmen okudum men. Ýöne şol Ukrainadan gelýän wagtlam, orta ýakynrak bolan soň şoň geçdi. Gow geçdi. Ey gow diýip gürledimmi şoň? Owa, şoň men gürledim. Birinji safar mikrofon. Owa, gürledim. Konkurs etdim o şoň. Onuň aýna kafede işläp berýän görýäň da şoňlar zatlar bolýan. Ondan bundan çöpläşdim. Sen ýa Garadaýar boldum. Suat menem şundan Garadaýar boldum da. Şon ýa men edip Garadaýar boldum şoň. Men etmäkem Garadaýar ýa. Şondan soň şowmen boldum men. Şoňundan soň şowmen bolup galdym. Şoňundan soň kafelerde, toýlarda konkurs edip birinji toýuň ýerde boldy? Birinji toýum Türkmenistan restoranyna Univermag. Türkmenistan restoranyna boldy. Birinji wakadyň. Ýok, waka däl ol. Gutlagmy? Ýok, gutlagym däl. Men dwaýurny beýlendi. Men kafelerde gürläp bermän, toýda da gürleýänmi ka diýdiler maňa. Onuň ay gürläp ber gaýrat. Ýok diýen men, onuň ejeme diýipdirler gürlet diýip. Namasyna generallar çykyp bolanok. Dogry. Çeýdip gürledim. Indi saňa bir sorak. Kafeda gürlemek bilen toýda gürlemeň tapawdy nämede? Ýaman ul tapawdy. Nämede şoň tapawdy? Kafede sen dinleýän hem ýokken. Hedil aýda musyny gyýry bermeli. Näme diýsen? Näme diýsen diýip bermeli. Toýda ýöne dinleýärler. Toýda wara saat 3'te gylgamalla mikrofonu. Toýda ýalňyş gören ýerim boldymy? Başlaýak toýda. Baýam ýalňyşdym. Näme diýip ýalňyşdym? Birinji toýda men orça gürledim şonda da. Ýanyma bir miwe diýip bir halipa alyp barjy bar. Türkmeniň toýuna orça gürledim. Owa, ona gitdim ýanyma, gorkujyma. Ola türkmence gürledi, menem orça gürledim. Perewadi doýdyňlar. Ay, näme gidenmezdi. Ondan oturalar orçany kan bilen okda köpsi. Ondan soň türkmen toýa gitdim. Birinji toýa gidemde bir derledim, bir aljyladım. Birinji mikrofon alyp hemmeden saňa berdi ýara başda. Birinji başlangda toýu açaňda näýle açsam
Şol halk eline alabilsen sen dinleýe galan gurlanda eline al bilmeden birini ılgap görmeler seni burlayda dip. Rakas qarayın da dip. Gayrat edin diýmeler. Alжыradım. O bu yerde toyda bolup gördüňmi? Boldymy? Haýsy o da bolup gördüm. O yerde Kızlarbatda boldum. Galanjykda boldum. Onun Gargalada boldum. Daşoguzda boldum. Şu toylardan toy näýlik? Şäheriň bilen tapawdy. Daşoguzyň toýy ýaman uzak gidýän eken. Olmaýar eçen dämi? 6da ýaşlar geldi de. Akşam. Owa, öýlen 6da ýaşlar geldi. 10da ýaşlar gitdi. Ay toy bilemok, men ýaşlar gidende ýatyp kaldym. Şu toyda ýatyp. Hoşgel Garabayev diýip diktir wadyr. O eşdilýär. Şoň bilen bile gitdim men şu toýa. Bagtyar Aýmyrazow diýen diktir var. Üçümiz bile gitdik şu toýa. Gara sen ýaşlar gidenden soň. Garaz men ýatyp kaldym men. Iýdiň o halipalar tutdyra. Halipa däne o. Ýaşmy? O patsan o. Gara şu iýdiňdi, şu ýaş at barsalar kirip. Hawa, şolar Abi siz tarapdaky toylar näýlik bolýar? Balkan tarabynyň toylary. Balkan tarabynyň toýda bara toy uzak giden ok. Ýöne 100'den 50% kuştepdi öwrenýär. Täbi Türkmeniň milli aýdym saýdy. Hawa, kuştepdi öwrenýär. Dogry. Gara toylarym şeydip ýuwaş-ýuwaşda. Kelläge berýär. Kelläge soň Türkmençe geçip gidip durdy. Türkmençe geçdik. Birinji Türkmençe gurlan toyuňda birinji näýle ýalňyşdyň, näme diýip ýalňyşdyň toyda? Söz ýalňyş bolup bilýär. Ýani bir näýlik. Bira familiýalaryny ýalňyşdym, biram gelin bilen oglunyň adyny ýalňyşdym. Başga näme gerek diýem. Urulmaň aýtdyň. Ýok, düýetdimi? Soňa beren urulmaň aýdypsyň. Düýetdimi? Bolýar. Ýöne mihmanlar ýerinden turur da başga toy ýaly. Ay bolýar zaň gawuldum. Teatrda ýalňyşan ýerim boldymy illa? Spektakl gidip durka. Spektakl gidip durka. Ay yo ýalňyş boldy. Yo, ýalňyşmaýan adam ýol. Jüjüler mikrofon elimden kaçırdım diýdi. O kaçırdı. Jüjürüm mikrofon bilen jüjürüň agram deňde. Näme tapawdy wa diýär. Ýalňyşýan. Ine men şu keşfimde aýdýan birja spektakllar şu an. Şonda 1,5 saat gidýän bolsa 1 saatyn gurlaýan spektakl. Şu ýalňyş eýär. Ýalňyşda näle öňräk aýtmalardan ýyrak aýdýan ýa öz diline geçirip goýberýän. Yerin salçyan. Lay lay ya koçu stile geçip gidýär. O et bolmaýar. Tä spektakl döwre. 1820-nji ýylyň 1890-njy ýyl şu döwrüň spektakly. Onu näle söz bolýar? Söz bolanda meselem ine şu wagt şu spektakly diýilýän ýerler bar. Häzir aýdyn. Görgüli Gülçahranyň başyna ne gowgalar saldym diýär. Görgüller ene biçare. Ine şol men ýalňyşýan käbä. Biçare Gülçahranyň başyna ne gowgalar saldym. Görgüli gyz henidem özüni başga bir ýerine berýändirler öýdýändir diýär. Ýöne oli gyz sözüniň eýesi eken. Gowluk bilen özgä gitmäge razy bolmady. Atasynyň towakkasyna görä alyk gaçdylar diýip adam ýerdim. Başyna aýdan soň soň ýa. Ana, ol eýam şol spektakldan iň soňky bölejik entek. Monologda. 4'ten 1'ine hem ýarty şol. 4'den 1-den hol 100'den 1 bolmam. Ýöne misal aýdýan 4'ten 1'ine hem ýarty bolup gidýär şol. Awa. A kinoda ýalňyşan ýerim boldymy? Kinoda ýalňyşýan awa. Sana düşmekde ansat düşen kino haýsy? Ine Baktın başa gaýlygy diýär. Ýok. 25-nji maýa ine Akşahar bilen Aşgabatyň günlerine kino düşdük. Geçen ýyl YouTube'da da bardyr, kanallarda. Näme kino bilýär, komşusylaň? Goşa Sowgat diýip kino bardy. Çeper film hawa. Şonda Perhat Babayev diýip baş drama teatrynyň artisti we ýaş artist. Döwlet medeniýet gurulukçary. Awa. Şoň bilen bile biz keşip janlandyrdyk. İkimiz düşman bolduk. O iň soňra men sime suw goýan ýer ama. Şonda kafeň içine oturup ýyp içen ýerimiz bar. Men haýyş edýän et getirýärler katlet, gapdaryna da kartoşka free gelýär. Bolly. Sen on kyny. Awa, men kyny ýam galyp, men on kyny ýam. Awa, düşdüm. Bir ýere çekýär. Awa. Sakina kyny düşdümi? Şol düşürmek sebebi ol aslında aňyrdakini görmelerle.
Şol esasy birazajyk şol kino kynrak geldi. Sonra men özüm şu kinonu gördüm de. Sonra dedim Perhat şonu yalnızmysan bara bark gaýdan saten ýerine geç oturdum oýdan. Men telefonu ulaşıp gelýänçem Perhat oturdy. Ya Perhat sen yanında otur. Owa. Perhat sen yanında otur. Owa Perhat sen gurlaşıp gelýän da. Ve samsıp kara geldi. Başynda her kim oňa söwge. Owa biýsum näme diýip ay her hilla so iýe ýeterse gapdylna stol boş durdara sondan men şol kino. Şo kino ansat düşen kino haýsy? Jüjür ılgatmak. Şol algat diýer ılgatmak. Owa. Ay böyle jany. Kino ansat ýok. Esasat ýüreginden oýnasaň hemme adam bowy. Soragy sen özüň Ukraina döwletinde okap bilim alyp gelen dogry dämi? Sen rus dilinden başkada haýsy daşary ýurt dillerinde gepleşip bilýän? Jüjüraýan men italyança, fransuzça, ispança, balgarça, hytaýça, mongolça, kazakça, kyrgyzça, ondan näme? İngilizce, Amerikay hemmesini sanap çyk, şolaň hiçden bilemok diýdi. Şolaň hemme tejen dille. Tecellik dilli ya. Jüjürüň dille aja. Sen özüň haýsyny bilýän? Men Ukrain diline düşünýän. Ýöň biraz gurulap bilýän. Ukrain dili bilen ors diliniň tapawudy näile? Türkmen dili bilen Türk dili, Türk dili bilen Türkmen dili taýýanly. Ors dili bilen Ukrain dili. Olsun, bolsun. Şol ýa meňdeşler. Ukraina sözüne Ene Ukraina imeyim toşta imeyim diye orslar. Ukrainlar maymo teşo maymo diye. Ya tebe lüblu ya tebe kohayu. Kohayu. Owa, ene ya tebe lüblu diýmek şol. Diýjek bolýam ne tapawdy. Şi wezit koýar eken diliniň. Başga diller bilýärmi ýa-da şo ikisimi? Men ne şu wagt gower seyrediýän kino filmim bar. İçemi? Yo. Ne bile iç? Osman o içen bilemem. Osman Ertuğrul Gazi. Bizim Türkmen şahsiyetimiz şoň üçin sıptırman görýän şu Türk diline men şonu görensem düşünüp bolýar. Çok bilen da. Şoda. Ay bolýar. Durmuşyňyza ýatdan çykmajak bagtly günüňiz haçan boldy? Ýatdan çykmajak bagtly günüm. Ýatdan çykmajak bagtly günüm jüjür bergidin berämmi? Da gelir ok diýen bagtly. Aýo da gelir diýip bolsa bar ýakka jüjüreme ýatygyny alyp geçmelip berdi. Jüjür ýok diýen mana. Jüjürem ýok, elem ýok, açyk bergem ýok. Ya oý ne diýäsler? Bagtly gün ine talip bolmak. Ine bagyt. Halipalar bilen bir sahnada çykyş etmek, ine bagyt. Ine kino filmlere düşmek, ine bagyt. Mundan biz öň bular hemmesi aýdymçylar. Ine bir toýda bile toýa hyzmat edýäs halkymyza. Ya ine artistlerimiz bilen spektakl oýnaýas, kino oýnaýas. Hemmesini telewizorda görüp gören adamlarymyz. Ine şulaň arasyna gelmek, şular bilen näme diýip bile işleş bir howada demanmak şoň ödüm bag. Owa. Indi durmuşyňyzda nähile gaýdaýyn? En gıynanan günüňiz. En gıynanan günüm 2006-njy ýylyň aprel aýynyň soňunda kakam ýok men. Evet, hoşarlar getirsem. Durdum soraglamda şulardan ibaret. Ýadydymy? Yo, otur ýydy ba. Indi gepleşigi eýäm sen ikinji adam gepleşigi düşürýänimiz, birinjimiz ajujur. Şu gepleşigi özüňde gyzyklandyran zat näme? Şu gepleşigiň aýratynyň hakynda, şu gepleşigiň gyzyklandyran zat, bir gepleşige baha bersen, kem ýerlerini aýtsaň, indi kitaplar wapşa çykarma diýen. Ýok, gyzyklandyran ýere ine esasy tom spasyna düşüripdi. Owa. Suw mugut. Mugut suw. Owa, içermeli. Ýöne gepleşik gutarýança içmeli ekendädiňe. Ya pakete salyp berip goýberjek paketiň bolsa. Jüjürem ýaňjaň etdi paketim madral gaýtdy. Oğlum suw bolmaly. Şol gepleşige, indi kitaplar gepleşige ýatyň diýäňmi ýa diker has beter diýäňmi ýa kemen aýdýan. Birinji bag ösýär, çiwik bolýar. Owa. Ne yaprak var, ne ballak var, doğrumy? Şu ösküden ne yapragym çykýar, miýe de berýär. Owa. Şoň üçin şolar ýa bolmagyny isleýän. Gowda täbi. Ene şu mat. Men gözlemem alyp barjy bolsam, artist bolsam, gepleşik etsem, men mihman çagyrýan. Doğrumy? Men hakda men çagyryp, men hakda gepleşik edýän ýok. Mesele maýdary. Doğrumy? Sen alyp barjy. Senem şu gepleşik edýän, seni hiç kim çagyrmaýar.
Şu özüm gepleşige götürme. O sen başka gepleşige çağırmayalım ne? Şu men sen çağırdım da. Yo, indi sen başka bir gepleşige etse seni çağırmaya mihman edim. Sen men çağırarsın ha. Fikirlerini oturdu. Çağırmaydım bu kadar. Ende şuna Şu ne diyecek bolyanım? Hemme kişi adamın öz içki dünyası. Men şumat mesela maydamız men mihmanım. Men hakda bilýärler, mihmanım hakda bilen o. Adam mesela şol hemme zady ine şumat köp kişi men şu çağı wagtym Nurdi ailesinde buğuşlanmy. Onu bilen oklar. Mesela maydal bilesi gelýän bolmaly. No, şu çağı kimin sesi qaraydım. Ay kimin sesi qara öçürsen aydy. Oz badralar yalakamışlar. Şolar ýaly diýjek bolýan şu zatlar tuweleme suwdan emişdik ine. Şu gepleşik bana Men şu suwun arasynda suwuny içýän, özüm içýän. Ýanyna satpek goýýar. Yo, bu kiçitin berme, ulsuny ber. Ona cücüre bir neme verdim ya. Yo, cücüre şundan bermele kenede ya. Yani cücüre bilen ne? Maşa medvet bar oturdum. Yok o masa medvet bu mu? Yo, cücüre şun ýana. Owo. Ýaljygam dakmara kemişdi. Kasu. Ne heleme gurla çok kolum gurladı bilmedim da sen ne? Şu geppeşin ayratyny hakkında diýen soraglary, jogaplary. Yo, ayratyny, ne ayratyny? Adam. Mutsu. Yo. Ondan gurlaşar. Mihmanyň hakda gyzyklanýan. Esasat. Şumat biz özümüz ýaşam bolsak, pikirimiz özümizde galýa. Ýöne her kimin öz pikiri özünde bolmaly. Yokman sorulaýan ýagdaýynda da öz pikirini aýtmany başarmaly. Ýa şu gepleşiň aýratyny köp gepleşigler ünsürsen gelen mihman hakda gyzyklanmaýarlar. Şu mihman mesela başga bir aýdymçy hakda gyzyklanýarlar. Başga bir artist hakda ol başga bir zat hakda aýtjak bolsa özüne näme gerek? Alyp barjyny ýokoda oturup aýdy bermeliler. Diýjek bolýar, mine gelen mihman hakda gyzyklanýan. Esasat. Şu tarafı plus diýär. Şu tarabyny men gatga gördüm. Ene jüjür gerek galam bolsa diňläp oturup. Şolam jüjürem bolsa azda känle şuat SMS-leň üstülen geldi. Seňe muştoklaň haýşda şu durduýyna bir gepleşiňe çağırsaň, menem diýdim gynanma diýdim, birinji bilen nesip etdi şon jüjür diýdim. Ikinji durduýyny çağıran diýdim. Nol fek nollardan geldi diýem jüjür. Owo, ýa jüjürüm kiýle 8-8den la karderýär. İýdine berdi. Jüjür ýyly lograt diýipler. Agam gepleşige gelen üçin köp sag bolaýdy saňa da dur çeşme arasyna suwun adyndan köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Elbetde şular ýaly owadan gepleşikler ýene sizem çykarýaňyz, oňam höwür köp bolsun bizem nesip bolsa tomaşa eder. Ne düşürýär kinolaňyzda da has eterminden beter ul üstünlikler arzu edýäs. Muştoklaňa arzu gepleşigimiziň ahyrynda. Ähli sunody söýýän adamlara. Hemmesiniň ilki bilen janlar sag bolsun, görjekler gowluk bolsun. Maşgalalarına diňe çağa gülküleri, ene hudileri, aýdymlary ýanglanyp dursun. Diňe her bir ojakda gülk sesi ýanglansyn. Şatlyk şowkuna baý bolsun. Diňe ertek günümizde ýylgyryp gadam masary. Size de işinizi üstünlük arzu edýän, ne dursuwada tuweleme şeýle durly görnüşli suwlary halk köpçüligine ýetirýärler. Gowsuwlar bar. Ine hemme zat özümizden önýär. Türkmen önümi. Eň esasy zat. Bahasam el yeterli. Hilem ýokary gowy. Diýjek bolýanym köp sag bolsun aýdýan. Sana da sag bolaýdy, aga mene bir ýola gepleşige gelen üçin köp minnetdarlygymyzy bildirýär. Bilesiň gelýär matly gepleşigimiň ikinji sanyny siziň ýaş söýgüli artistiňiz alyp barjyňyz durdy bilen bilelikde taýinladyk. Durduň beren gyzykly gurrunlar şulardan ibaret. Ne bolsa siziň öz isteňiz boýunça haýsy aýdymçy, haýsy artisti şu gepleşige çağırmak isteýän bolsaňyz şu ekranymyzda görýän belgimize öz SMS-leňizi ýollap bilersiňiz. Dur çeşme arasylanan agyz suwunyň hemaýetkarlygyny bilesiň gelýär gepleşigimizi. Nikime siziň geljek SMS-leriňize garaşýar, ýene görüşýärçä hoş sag bolun.